Geç şu heleýiň ýeňsesine geç hany geç, süýn şo tak. Süýn! Ýumruk ýaly çaga hiç zat bolmaz ýeňsäňde ýatanda geç balam. Näme ýumruk ýaly çaga? Ýetişen oglana meňzeýär. Dogran heleýden gowy bilýäňmi şoň ýetişenini ýetişmedigini. Geç balam geç. Aga getir senem sumkalaňy getir getir şu heleýiň aşagyna dyk şu ýerik getir. Tur. Ýer kän-ä oturylýan ýerde. Getir bärik. Bu näme gyz üstümdäki? Gyý oglan. Geý egniňe köýnegiňi. Şu ýekimde ýigrendigim egni maýkaly oturan erkek kişi-dä. Özüne Şwarsnegger däldirin öýdenok gyz. Bir aýla aýal oglan şokma beýleki bar beýdip oturmazlar adyr oň üstünde. Çek aýagyňy. Agaý, seň äriň bolsa çyk ýanyna meň atdandan çyk aňryk ýokaryk çyk. Men bärde oturaýyn. Geç geç. Şeýdip ýöne başagaý bolup, Agaja süzmäň näme süzmäň, satmaga alyp barýas. Kinişkaň barmy san stansiýadan kinişkaň barmy satmak üçin? Sen kim, menmi? Barlagçy heleý men. Näme diýjek bolýaň, gygyr, gygyrjak. Aýdymam aýdaryn gaty gitseň häzir. Bü! Waý, agaý gürläp durun men meň zakazym çykaýdy öýdýän ana. Toýda. Dostumyň Aman, dostumyň söýeni Amangül diýip gygyrýarlar, şo men bolýaly. Men bir tansyma gideýin ýaňy wideo çiňgenine-de bir 5000 manat berdim, diňe meni alýar dagy. Heziller edäýdim eýle keleýler öňünde başagaý. Şoň üçin siziňem hemmäňizi tansa çagyrýan. Agaý bir kellamdan tüpe ýönelip barýan agaý. Şu bir dawleniýam bir bökýändir eýläk-beýläk bolýany heläk edip alyp barýada. Özümden boldy toýa gitdim. Gudam ýene-de ogluny öýerdi beýlekisini. Men bir futbol görüp otyrdym-da Ronaldona seredip diýene. Alyp gitdi-de. Şu Ronald türkmene meňzeş türkmene meňzeş diýsem asly sakar çägeli eken-dä. Şu özüňki ýakyn bolaýýa-da. Şu gitmejek boldum welin şu gudam üç sany maşyn iberipdi. Ilk-ä Žiguli iberdi. Men Žigulä münerinmi-gyz? Yzyndan bir maşyn iberdi rol sag tarapynda. Oňa-da münmedik, tersine ýöräp barýan ýalyna goýdy bir hili. Onnoň bir ütük ýaly uzyn maşyn geldi üýtgeşik. Şoňa mündim. Bu gapdalymdaky alýanymda, Menem giderin şola seň bilen diýip. Onda sen gitseň men oňaýaýyn diýdim. Ahyry galdy. Gabanýar dagy ýeke ibermejek bolýar-da. Şu mündim ütük ýaly maşyna. Şu şopur bir zadyny basdy ol maşynyň içinde gyş düşäýdi dagy. Şu barynçam titräp öldüm, antrak diýdik oturan ýaly. Şu baryp düşdüm. Waý, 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 öňki toýuň dagy çen däl, it eýesini, pişik bikesini tanaýan däl. A bolar ýaly däl-le. Şu diýýän-ä gudam bir iki ýaňa ylgýa ärem yzynda çöwşegim. Çöwşek bolmagyn bir wagt begemot çykyp giden heleýdenem. Şu girse girýär, çyksa çykýar, girse girýär, çyksa çykýar yzynda. Meň görgüli gep bilenem işim ýok, gürrüň bilenem otyryn bir çuňkda şeýdip. Agzyma-da duz alamok, otyryn eger-eger. Ahyry gudam gelen bolup, Agy, saňa bolmasa hurma jemal, suwjagaş getireýin-de özüm diýdi. Ol yrçyjyjyratyr diýdim, yrhyjyjyratyr diýdim, bir uzyn maşyn getiripdirler, doňdurylýan, içine suw sokulýan. Açaram boýnunda. Şu ýaňkydan suw almaga merdiwandan asyl-asyl bolup özi gitdi gyz. Ärem yzynda şeýdip, baryp içini açyp alýan o ýekejeje çüýşe altyn zamçan kiçijik çüýşesine goşun ýatjak. Äriniň elinde-de şeýdjek tarhun. Şu aňyrdan bir gelýärkä merdiwandan bir ýüzin gaýdandyr welin bar-a gyz. Äri görgüli aýagyndan tutup ýetişäýipdir. O habaryndan ýok boýnundan açary asan bolup, çagalaňam ýeňse ýüzünden gapy ýasap suw çekip durandyr. Içmejege-de getirip berýär çagalar daýza suw iç diýip. Aý garaz şeýdip arzyz edip suw getirdiler ýaňky. Waý onnoň bir gelin geldi bolup tamada bir gygyrýandyr gelin geldi gelin geldi gelin geldi. Şeker geldi şeker geldi. Gelin bilen tanyşdygyňam näme näbileýin habaryny. Şu yzyndanam bar-a, şu daýzalary bilen gudam bir tansa başlandyr, şu aýdymçam bir aýdym aýdýandyr, Dostumyň söýeni ýarym Amangül diýip. Bularam bir tans edýändirler. Öýlenýän ýigidiň klasdaşlary diýse-de ýaňky heleýler ortada. Armiýada ýoldaşlar diýse-de şo heleýleri şeýdip ortada saly bilenem iş ýok hatda diýip. Şo bir ýokýarlar, şo bir ýokýarlar. Ony çadyýana bol, ol gudanyň eltisi çykdy, ken gurga meňzeş heleý ol. Çykyp baragy, wagt geçip ugrady. Bu gazan ýuwulýan bir demir bardyr. Şu tyny peşdi bolup bir kelle ýalaňaç gyzyň kellesine ýelmeşdi bolam. Döwreden aýyrjak bolýar pyrçatkanam gymmat pyrçatka. Bolam salfetka ýuwaşlyk bilen aýryň oglundan maňa seredýär ýuwaşlyk bilen aýryň diýip. Waý. Boldy bir başagaýlyk, boldy bir başagaýlyk. Meň zat bilen işim ýok aňyrda otyryn şeýdip seredip. Hiç zada seredemokda. Onynça aňyrdan bir pündügine meňzeş şeýle çykdy şeýdip. Eline duh alyp. Duhy geçýärkä şeýdip. Gelip patylap maňlaýyma degdi bir şüwerimi. Şu bir gözüm garaňkyrady. Gözüm garaňkyrap seretsem gelin gelýär snegurçka ýalak bolup. Allygyna gar sepýärler gelniň gözüne. Oglanam ýanynda Aýaz baba ýaly. Şu onynça-da çagalaň biri banan iýip zyňan eken dagy. Şu gelin görgüli bir şarpyllandyr-a ýüzündinde. Beýdikilem gapdalynda. Çagalaram üstünde. Boldy bir başagaýlyk, boldy bir başagaýlyk. Men bolup otyryn-da. Şu ondan ýaňky stola çykdyk. Stoluň üstünde zat ýok dagy. Bar goýan zatlar towuk aýak goýan bolupdyrlar, balyk goýan bolupdyrlar, gyzyl salat bar. Burçuň içine et sokan bolupdyrlar, ondan palaw goýan bolupdyrlar, başga zat ýok, stoluň üsti boş. Şu ýaňy bir hezillik başlady welin, çyra söndi. Çyra sönüp, jalp edip ýandy. Stoluň üstünde bir pepsi kola-da ýok. Ýom ýok. Agyz gapdalymdaky oturanlar meň ýüzüme seredýärler şeýdip. Obadan paketli gelendir öýdüp. Menem özlerinden beter boldum şeýdip. Şu onynça bir aýagymyň aşagyndan zygyrt edip iki sany çaga çykdy. Eller çüýşeli. Pepsi-kolany dyryp-dyryp gaçdylar derrew. Meň bol işim ýok hiç zat bilen otyryn aşyr. Şu diýana oturdym oturdym indi taň etdiň oturdyň gaýda öýüňe ýatmak nämä gerek. Şu ýalbarýalarda gudajan sen toýuň beýemçisi bolmasaň toý bolmaz diýip. Ýog-eý etrapda özümden başga beýemçi ýok ýadap gaýtdym şo ýerdenem. Bir heleý oturypdylar indi şeýdip duran. Men oňa daşaryk çyk bir zat aýtjakdyr öýtdüm şeýtmedi. Näme diýip ýanyna bardym ol hiç zat diýdi. Bolşy ekende gyza görgüli. Türkjanym maly näme o beýledigini. Aý garaz şeýdip meni alyp galdylar gije ýataý gije ýataý diýip. Şu goňşusynyň öýüne eltip bir şu öňüme bir zat çekendirler, şu bir zat çekendirler. Gije ajyksaň-da guwup diýäý diýişip diýäýme. Ýöne, onnoň ýatmaga tapjana çykdym. Waý, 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 tapjan bolup ady tapjan, çüýem ýok, püýem ýok, dört sany tagta şeý diýip atypdyrlar. Çykyp mündim. Şu tagtaň bärsine münenimden aňyrsyndan bir patlap bir agaç degendir. Şu ýaňky heleýdenem beter bir şeý diýendirler. Duhy degen bu gapdalym tapjanam muňa degdi. Suwda ýüzýänden äýnek ýaly bolup öldüm. Onda-da sermezekläp tapjana münüp, gyşaraýyn diýsem töweregim Heleýimiň-de, gyzymyň, çagamyň-da, çowgamyň töwerek-daşym dolup ýatyr. Itişdirip-itişdirip gyşardym. Aga şu ýaňy bir yrkylan ekeni. Şapyr-şapyr, şapyr-şapyr bir zat bir şapyr diýýär. Gözümi açyp seretdim, ol bir türkmen ullakan içege iýip otyr. Uzyn içege. Agyz içeräň bir ujy o taýda ýatan gara heleýiň ýüzüne düşüp dur ol araryna-da däldi. Şu öz içegesini it çykaryp iýse-de duýjak gümany ýokdy. Ýene şeýdip seretdim ol it görgül gürlän ýaly boldy, Daýza näme gerek diýip. Dawleniýa pese düşendir-de ýene seretdim ol janawer meň bilen işi ýok içege gara heleý bilen ekeni. ýaly bir zadyň sesi bar. Agy çekirýän ýylan barmyka diýip, ýüregim ýarylyp turdum. Seretsem bu gapdalymda ýatan kengur ýaly heleý turup edip, agy ýeribem erbet gülüp ýanaşman ýatýan ekeni. Gülüp ýatdy. Ýüzüne seretsem Çydamadym, içikdirdim. Demi çykanok-da. Gorkup ugradym bir zat bolaýdymyka diýip. Seretsem çalarak Ýatsyn diýdim, zat diýmedim. Ýene kellämi goýdum bir zat bir aňkýa nämekä diýsem. Tapçanyň üstünde balyk arassalap otyrdylar. Şony meň başujumda bedrä salyp goýaýan ekenler-dä. Ýalygymy daňyp ýatdym şeýdip. Nädeýin-dä? Şu bir özem bir çybynma, bir çybynma gyzyl ara ýaly şu diýýän-ä çakan ýerim oý, oý, oý bolýar-a. Bir heleýleň azaryna-da däl arkaýyn ýatyr diýsem, aňyrragynda salýar salyp oçka bar eken, şoňa çümüp çykaýyl ekenler-dä bary. Aýşy garal baryp daňa golaý zordan irkilipdirin, pagyş boldy. Gözümi açsam, toýda boşan çüýşeler üstümden guýup giden ekenler. Bolmajagyny bilip turdum, bol toý eýesi geldi gyz ol, aňyrky goňşusy toý eýesiniň, dörtde. Aşagyndaky keçe gerekdi. Tapjandaky. Ne diýip keçesini berdim, turdum soňam gaýdaýyn diýip. Gaýtjak bolsamam daýza gitme-de gitme, gitme-de gitme. Onda-da gaýtdym şo gözümi çişirip. Indara şu yzymdan şu iki-üç sany ütük gül maşyn iberäýmeseler şu ütük ýaly. Eger, eger, eger gudamyň toýuna gitme. Agyk jygyllyga dek getirdi-de özem ýitirim bolaýdy-gaý bu habar. Indi bu ýerden nirden tapsamkam muny? Şumydamy jygyllyk etdi getirip ýitmesi bar dagy şuň. Ýylda iki gezek getirip her baýramçylykda maňa sagat alyp berýär dagy. Şu öýümiz dagy ýöne sagat muzeý boldy-da. Uly bir sagat hol ýokardan asylýandan alyp berýär. Gygyrýan. Şu zähreli bolaýdym-da şu sagatlardan ýaňagy. Şu elim ýetmez ýaly ýokardanam atýa ony. Şu içinde dagy bir dilini çykaryp gygyrýan bir pişik bar welin ýöne Hudaý saklasyn-da, gije on ikide zähräň ýaryp. Bir guş bardy, çykyp gygyrýan. Bir gezek oklaw aýlap saldym ol hezil edäýdi. Kellejigi otdy simjagaz şeýtýä ýöne sesi ýok. Agyza sagady bir birine sowgat edäýeýin diýseňem gyz bi öýkeleýä gyz bu bolşuna-da öýkele kazan gyz. Arada ýokka alyp ol goňşymyň gyzy çykdy ol şoň etdi bu pişiklini. Şony bilip gelip tasap nahar iýmän çykyp gidip ýallaklabeläýdim dagy. Ömründe köwşüni süpürýän däldirin ol jan howluma köwşünem süpüräýipdir-de. Aga şo ýerden biri görünýä ol şo dälmikä? Telpeg-ä şoňa meňzeýär gelýä öýdýä. Pyşdyl ýörişini edip dur. Be! Meň içime atly girip pyýada çykýaň azaryna-da däl dagy. Haý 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 haý. Gelin dagam däldir-le. Waý goýsanok-a. Giden bazaryň içinde saýlanyp baýdak ýaly bolup dursuň-da sen. Waý waý goýsana. Menem şu wagt seni öwüp durun gyzlara. Hä, berekella. Ýigit dagam däl diýýä. Şu üsgürenine gök gübürdýä. Asgyranda ýel turýa. Şu batan ýerinden ot çykýa. Şu her egnine dagy alty gyz sygýa. Gyzyl çyrak otursa sekizden sygjak şuň egnine. Bäý, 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 bäý. Eýgilikmaý keýwany ýaman diliň tijäpdir-le bu. Asylam meň bir dilim tükenim ýog-a bilýäň-ä sen. Olam-a şeýledir. Özüň bir gaty ýumşak maşgala-da sen. Ýumşak-la. Duranja gyzylyň mal-aýt sen. Bu neň näçeden ol? Bu näme gyzym, sen-de alaýdylyk et dykylyp nirä gelýäň gyz, nirä gelýäň? Indi şul karadan geçmäňde başga ýer ýokmy saňa? Be, görüp dursuň-a adam dur. Hudaý saklasyn, agaý näme itme diýen bolup? Näme itilme diýen bolup? Näme? Itilmejek bolsaň jygyllyga gelmelidiň. Näme jygyllygy sen satyn aldyňmy? Onnoňam men özi itdirip gelen heleýlerden däldirin, özüme gaty göwnüm ýetýän heleýdim. A-how, keýwany, oňşar ýaly bolsa oňşaýsana, bazardyr-da, näme etjek Ýok, ýok, men şu wagt ýuwan, ýuman agzymam açamok, atam gataň borsan. Gapdalyndaky diýende ýylan kömelek ýarak bolup erdi. angorka telpek geýen bol. Käşgä geýipdi şo telpek saňa. Hany köşeşsene keýwan. Hudaýa şükür özümiziňki angorka geýmese-de on sany angorkalar saçjak däldir. Aý, o diýeniň-ä dogrudyr. Eý, jigim. Hany şuny göreýin hany bir. Hany bäräk göreýin. Azajyk turşapmy? Dadyp görjekmi? Aý, ýok, men turşap bolamok keýwan. Şeýlemi? Aga näme aljak bolýaň? At ýalyk? Näçe diýýär? Ýüz? Alma, alma, ýüze. Gapyň agzynda bir togsandan satyp otyr-a, ýüz alyp gelýän. Goşulma. Goşuljak goý, bir mende näme gymmat aljak bolup durka aýtma. Alma! Gaç! Hany o taýda bar. Hana, aňyrda satyp otyr, nätdeden gyz ony? Segsene berjek diýýän-ä, bar şondan al. Be, bolaýşy. Zat diýmedim bol, bu näme, agay? Indi şu meň egnimden başga paketde pul salara ýer ýokmy gyz? Alaýdy gyz ony egnimde ber, pul sana. Bi, aý, onnoňam bar-a, alyjylar bilen gaty medeniýetli gürleşerler. Sen ýüzüň zat satjak heleýiň ýüzüne meňzänok-a sen. Hany bolýar-da, sen gaharlanmasana keýwany. Saňa gaharlanmak bolmaýar. Sen dawleniýaň bar ahyry. Ýog-a, iki sany tez heleý.